ekran arkaly bizi tomoşa edýän bu sürpriz hyzmatynyň hormatly tomoşaçylary, bu sürpriz. Ine bugünüm sylaglanayan, hormatlanyan Nazyk Gylysov geňeşliginiň ýaşaýjylary dädip aýagymyz bilen maýy gelnejemiziň döwletli maşgalatyna barýatyna geçen sürprizde goşa toýu bardyk. Ýagny goşa doglugyny gutlapdyk. Bugün goşa da däl, goşaň üstüne ýene goşa. Ýagny bir diýenne 3 doglugyny gutlamaga barýar. Ýagny bugünkü gutlaglary dädip aýagymyzyň körpe gyzy, mehriban gyzy, häzirki wagtda goňşy döwletimiz Gazagstanyna okap bilim alýan Güljemal ilk bilene özüniň mehriban kakasynyň 62 ýaş doglugyny gutlap bir näçe sowgatlary ýollady. Güljemalyň mehriban dogany Şanur agamy şeýle-de zeren geljemizin mehriban perdendi körpece jigimiz kakazanyň 1 ýaş doglugyny gutlady. Güljemalyň mehriban dogany uýasy Mamazan gelnejemizin mehriban perdendi Şaper jigimiziň hem 1 ýaşyny gutlap bir näçe sowgatlary, dilekleri ýollady. Üst-üstüne gutlaglar, üst-üstüne dilekler. Elbetde Jeyhun Production bu sürpriz bilen birlikde hökmen gutlagları, dilekleri kızgını bilen bellenen menziline getirer. Ine mehriban tomoşaçylar bugünkü dawaranyň geçirilýän ýerine bir näçe sowgatlar bilen sowgatlarymyz elimize sığman elbetde multfilm gahrmanlary bilen birlikde Güççü kafesine geldik. Häzir girýäs, barýas gutlaýas. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Günüňiz haýyrly bolsun, işläňiz açyk bolsun. Hemme jaňyzy dädip aýagymyzyň döwletli maşgalatyna tutulýan toýda hemmeňiz hoş gördük. Ine bugün dädip aýagyň doglugyny, körpejämiz kakazanyň doglugyny, şeýle-de Şaperiň 1 ýaş doglugyny bir näçe sowgatlar bilen geldik. Ýagny hemmeňiz tanaýansyňyz häzirki wagtda Gazagstanyna okap ýören Güljemalyň adyndan bir näçe sowgatlar bilen, bir näçe dilekler bilen geldik. Dädip aýagy, assalamu alaykum, hoş gördük. Oğumsyňyz ýaşyňyz diýim bolgaý, Allah san. Birinji bilen toýuňyz gutly bolsun, doglugyňlar gutly bolsun, Allah san uzak ýaşaň, agdy bir ýaşaň, owdan ýaşaň, dädip aýagy maýy gelnese, öňüňizde diňe toý dikelel tugulama, ene 62 ýaş atdyň, ýene 1 ýyldan peýgamber ýaşy, mehriban perdendiňiz Güljemalyň adyndan gutlap geldik. Ilki bilen bir näçe sowgatlar bilen 62 ýaşyňy ene ilki bilen Norka, gymmat we Norka mehriban perdendiň adyndan dädip aýagymyzyň doglugyny bir el sarpalyň onda. Birinji sowgat sen. Ene maýy gelnejänem boş goýmadyk bugün. Sebäbi senin hem toýuňyzda, ýani ýoldaşyňyň doglugyny ene owadan gülçemelleri ýöreýte mehriban perdendiňiň adyndan. Şeýle-de 100 Amerikan dollary. Ene bilen Güljemalyň adyndan mehriban käbetine, gowgunda toýlugunda sowgat. Ene körpece jigimiz kakazany, ene velosiped. Nesip bolsa, ulakansa ýigit bolsa sürer, oýnar. Tugulama, nesip etden. Şeýle-de ene ýegenjigi Şaperiň 1 ýaş doglugyny sowgatlary bar. Öýri ýokmy? Bolýarny gowsuraýar. Ene gymmat bahaly gulak sırgasy. Şaperiň ýöreýte 1 ýaş doglugyny nesip bolsa mehriban käbetine gowsuraýar, ýertip berer. Ne başka da sowgatlarymyz bar. Başka da sowgatlarymyz bar. Ilki bilen Şamelegiň sowgatlaryny getireli, gowsuraly ana. Komplekt egneşikleri. Ondan soňra arduwa altyn sepçka, gymmat bahaly ana. Olam Güljemalyň adyndan. Nesip etdim sowgatlar gutly bolsun. Berekellah. Şeýle-de agazany bar sowgat. Güljemalyň adyndan onam gowsuraly. Ana bilen egneşik ay tuwalama. Ene sowgatlara gutardy. Gutardy diýsem munan men gutaranak. Ýygyňyzda multfilmiň gahrmanlarym bar. Bular mädir has şowkun bilen tat ederler. Gowsuran sowgatlar nesip etsin Allah zan o Güljemalym tagaman okap tagaman gelmek nesip etsin. Onu mehribanlar bir el sarpalyň. Ozok ajaýyp owadan sowgatlar üçin, ajaýyp dilekler üçin. Şeýle-de ardygylyň adyndan kakazana ýene egneşik sowgatlar, geýim sowgatlar. Ay, sağ olun hemme. Dilek gelen üçün sağ olun. Toydum mondiňe, toý dikgatlara taşaňy dolu bol, dolayly mondiňe. Kakazan
Doğulanın kutlu olsun. Allah can göreli yaşını versin. İyin devletli çağların biri olsun. Yaşlısın, peygamber yaşınız kutlu olsun. Allah can 120 yaş nasip etsin. Şehirdekilerin hemmesine pensiye çıkmak, avrayla çıkmak, devletle çıkmak nasip etsin hemmene. Inni bugün bir yere gelmegimizin esasy sebäpçisi Güljemal'ın özüm bu nefir arkaly gutlap berjekdi. Ama bu tolany dinläli. Assalamu alaikum, hormatly mehmanlar. Derdimizden yaşadığım olsun. Elmeden aramda gözmek nasip ettim. Davam çıkmamızın davamlarımız kutlu olsun. Tavuklarımız nasip ettim. Köp sağ ol. El sarpalayın. Ene Güljemal'a da sağma diploma, sağma gelmek nasip ettin niyaz. Doğulumlar kutlu olsun. Ne koşu bayram, koşu toy diye. Tadilim gün pirasında bir taraf bayramdın üstünne o koşu bayram, koşu toy hemmeňiziň ýaşyňyz uzun bolsun. Görjeňiz gowuluk bolsun. Allah'tan toylar mıdama köp boluversin. Akbara da derdwaya seni alsaydık da avra bilen pensiye toyun vermek nasip etmey. Dädeway oğlumun peygamber ýaşy kutlu bolsun, daim görjeği gowy bolsun. Iskal döwlet bol bolsun, can sag bolsun, ýaşy ulym bolsun. Çoğulugum kakadanman bagtly ogul, akylly, uysy, ilhalara ogul bolup betişsin. Toýlaryň kutlu bolsun oğlum. Köp sağ ol. Ene ýürüýti aklymda gezip bilen ardulan şeýle el sarpalayın. Däde aýagymda Behraman käbefi. Ene şowluňyzyň dowlagyny ekana. Daýda siziň hem toýuňyz abi. Şowlugynyň dowlagyny oglunyň hem peygamber ýaş toýuna şaýat bolan adamlar az. Size şol ýalbaat beýik bir bar nesip etdiripdir. Siz hem gutlu ýaşany. Başga da arduwaçaklar geliberin. Sağ olun. Kalkım yaşımız iyi olsun. Allah can ömrümüze aman sağlayın. 120 yaşa. Dädem can ýaly, uzak yaşap dädem canı döwletini versin. Dädem canın hem doglagyny kutlu bolsun. 120 yaşasın. Allah can hemişe öýüňizde toýlaryňyz köp bolsun. Pensiye ýaşyň kutlu bolsun däde bay. Sen ýyllar almak nesip etsin. Atkylaryň, çoğuluklaryň kaka, pensiýan aldyň mı şakala diýjek diýip oturmak nesip etsin maýa geldikiňizde. Atyk ýaşam udyl bolsun maýa. Size de uzaý ýetirsin Allah. Däde bay bilen atyk çoğulugyň gowunyp oturmak nesip etsin. Däde bay täze işledin. İşledim işe awrady işledin, gowy işledin. Bir iş bilmesegem däde bay gramatny oglandy da. Däde baydan soraýardyk. Başdan bu da maý diýetdi, däde bay sally. O gördüğüm işler akır diýip aýdardy da. Şoň üçin entegem işle perfekt koyma. Dädewä ýaşyňyz bolsun, aklaryny gowunyp geleceğim bilen uzak ýaşan bolsun. Pensiye yaşam olsun. Yeter pensiye yaşamaz arzu etiydi. Çayga çıktılarından şu devlet olacağımızda elma dağına toylarımız köp olsun. Kutlu olsun. Jubileyimiz kutlu olsun. Dädem canım yaşta kutlu olsun. Uzak yaşasın. Görüldün yaşını verdin. Bagtly devletli. Enne en bir gowy däplerin biri körpesi çegilemden saç kesmek däpi ýerine ýetirýär. Dowlatyň töleýän körpesi çegilemden mehriban daýylaryň sahnamda çagyrýar. Assalamu alaikumlar, iştahın açık olsun. Yaşlı değil mi olsun, göreceğim olup olsun. Ya da vay kutu yaşlı değil mi olsun. Maşkala maşkala menin elim maşkala barını bak maşkala kalkınar yüreğim bağırardığım dilerim bolsaňyz ýanymda bolmaz başga geregin ýüzü nurlu kakam ejem dogonlarym anım uyan senin barlygyňyzdan bagytly men şükür Allah'ım maşkala menin edil maşkala barlygyňyz bak maşkala menin edil maşkala göz nurum başkala
gece gülüşen kaygan adamı paylaşan ayırmasın yakınımdan kola vereyim yaradı Gülendi değişip gülüşen kaygan adamı paylaşan ayırmasın başkalarının kola vereyim yaradı Yüzü nurlu kakam içim doğunlarım ağım uyan Sizin varınızı mıdan bağıtlı men şükür Allah'ım Yüzü nurlu kakam içim cigilim kim ağım uyan Sizin varınızı mıdan bağıtlı men şükür Allah'ım Maşkala maşkala menin edil maşkala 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 varınız bak maşkala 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 menin edil maşkala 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 göz nurum başkala Kalkınır yürüm bağırardığım dileğim Bolsanız yanımda bolmaz başka gereğin Yüzü nurlu kakam içim doğunlarım ağım uyan Sizin varlığınıza mıdan bağıtlı men şükür Allah'ım Maşkala maşkala menin edil maşkala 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 varlığınız bak maşkala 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 menin edil maşkala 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 göz nurum başkala DJ Isa. Ba